Çaganyň mekdebi enäň ýüregindedir. Dünýädäki iň baý adam köp baýlyga eýe bolan adam däl, iň az baýlyga kanagat edýän adamdyr. Dilden bir söz çykmazdan öň şu üç soragy özüňize beriň, Bu söz dogrumy? Gowy sözmi? Bu sözi aýtmagym zerurmy? Bilelikde şatlananymyzda dogan ýaly, işlänimizde bolsa nätanyş adamlar ýaly bolmaly. Biziň bir agzymyz we iki gulagymyz bardygy boşuna däl, gürlemekden has köp diňlemek üçindir. Hemmämiz üçin iň howply zat, örän uly arzuwlar edip olara ýetip bilmezlik däl-de, örän kiçi arzuwlar edip olara ýetip bilmekdir. Üstünlik gazanmak islegiňiz beýleki ähli islegleriňizden has möhümdigini ýadyňyzdan çykarmaň. Sen uly ummanyň içindäki bir damja däl, tersine, Bir damja içindäki uly ummansyň. Hereket etmäge dowam edýän bolsaň, ýeňilen hasaplanmaýarsyň. Nähili haýal hereket edýäniň ähemiýeti ýokdur. Ýalňyz bolmak, erbet adamlaryň ýanynda bolmakdan gowudyr. Hiç haçan özüňi ýalňyz duýma, sebäbi bütin älem seň içiňdedir.